Eziz hormatly sport janköýerleri! Türkmenistanyň Sport baradaky döwlet komiteti, Türkmenistanyň Bilýard sportunyň milli merkezi bilen bilelikde 2015-nji ýylyň maý aýynyň 29-y, 31-i aralygynda bilýard boýunça Türkmenistanyň çempionatyny geçirýär. Çempionata gatnaşmaga bilýard sportunyň milli federasiýasynyň ady agzalan talapnamasyna girizilen türgenlere rugsat edilýär. Hormatly Prezidentimiziň Saglyk maksatnamasyny durmuşa geçirmek, türgenleri watansöýüji edip ýetişdirmek, ýurdumyzyň türgenleriniň arasynda dostluk gatnaşyklaryny berkitmek we ösdürmek maksady bilen geçirilýän bu ýaryşlar bilýard sportunyň erkin piramida görnüşi boýunça geçirilýär. Biziň ýurdumyzda geçiriljek ýapyk binalarda we söweş sungaty boýunça bäşinji Aziýa oýunlarynyňam düzümine girýän bilýard sporty boýunça ýaryşlar Aşgabat şäheriniň Älemgoşar bilýard merkezinde, ýarym final, final duşuşyklary bolsa Gyşky oýunlar sport toplumynda geçiriler. Bilýard sporty bilen gyzyklanýanlaryň hemmesini bu ýaryşlara tomaşa etmäge çagyrýarys.